Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam halmurada bugün sizden hoş gördük. Ve aleykümselam. Öyle çağrını bizden hoş gördük. Vatandaşlar, esselamu aleyküm hemmenize. O bugünkü gepleşigimizde näme bar dalyp barar öyle çağrını? Bugün gepleşigimiz halmurada bir şu yaşlara öwüt ünne bor ýaly bir taryhymyzy bilirler ýaly bizim taryhymyzda geçmişimizde diňe şu wagtky döwri gözüňe getirmesinler. Şu wagtky altyn asr döwrüne ýanky Niyazowyň döwründäki bizim taryhçylarymyz ýa medeni işgärlerimiz ýa artistler ýa aýdymçylar ýa ýazgyçylar ýa kompozitorlar olar dälle bizim ýanky öňkürek döwürlere gaýdyp gelsek bizim türkmen milletimiziň arasyna türkmen halkynyň içinde de gaty tanymal hem hudojnikleram bolup geçen ýaşap geçen ýazgyçylaram şahyrlaram bolup geçen skulptorlaram bolup geçen kompozitorlaram bolup geçen ne şolar barada bir şolaryň arasyna Nuri Halmamedow bizim Türkmenistanyň halk artisti, yani bu ölenden soň berilen ad elbette. Ine şol Nuri Halmamedow kompozitor barada şunu gurrun edeliň. Ýaşlamadan elbette bu zatlary bu adamlar hakynda bir çuňur içgin bilýänler, şonuň hatyrasyna bir şunu ýatlama hökmünde bizim şol kompozitorymyzy Nuri Halmamedow barada bir gurrun etsek diýen bizden men sizden haýyş edýän bizim ýaşlamada şol kompozitor barada aýdyp berseňiz näil eserler ýazypdyr, atlar nirelerde ýaýrapdyr, haýsy döwletlerde şu barada gurrun edeliň. Näil görýäňiz? Bolur, ama ol çağrına bir Nuri Halmamedow ýaly ägir şahsiýetli barada gurrun etmegen bir özüňiz üçin ullukan hem abra hem sowab işi diýip düşünýän ol adamlar ýok. Jaýlar cennetten bolsun, bizim aramyzda bolmanyda olur. Şu şahsiýet türkmen diýip dünýä öz adyny tanadan, öz sunuty bilen tanadan şahsiýetler bizim döwürdeşlemediň içinde biz döwürdeş diýenleri men ýaşdaş adal 15-16 ýaş kiçi oğlum men Nuri Halmamedow ýöne şoň döwürdeşi bolup ýaşan adam onuň şol aýdymlarynyň ýanky radioda, telewizionyada sazlarynyň ýanglananyny öz gulagym bilen görüp eşitip gözüm bilen gören adam bolamsa ol adama onuň sunuwatyny meniň sarpam hormatym çäkdi. Aýtmaly zat Nuri neresen ömrü elbette gysga 1940-njy ýylda dogulup 1983-njy ýylda 43 ýaşynyň içinden aradan çykýan. Onuň dogulany ýeri şo Bäherden etrawy ýa Bäherden raýony öňkü aýt transkripsiýa boýunça aýtsak onuň şo taýda ýanky Daýnowasy bar, onuň bärde Mürçe bar, Gyrky diýen şol çeşmeler var. Ene şo ýerde şo töwerekde dogulup, ene şo taýda bulunup kemale gelen şahsiýet Nuri Halmamedow. Onuň ömrü gysga bolsa da onuň döredijiligi gaty uly bol. Gaty uly bolan türkmeniň adyny dünýä ýaýan adamyň biri şol. Ýöne bular ýaly ägirtleriň ady gynan sagam soňky 30 ýylda hiç ýerde tutulan agam, agdalan agam degirli we degişli netijede hormat sarpada goýulan. Onu aýtmak gerek. Başlan. Enne diýmeli zat Nuri Halmamedow barada ene bir salgy bar daýa bilgi almaga yer bar. Olam ene mirasym diýilen mirasym ady bilen ene internet bulgamy var şo taýda. İnternet portaly var. Onun abunaçysy 40 000 adamdan geçýär böyle çağırym.
onun şu tayda yerleştiren Türkmenistan'ın sungat işgärleri, Türkmenistan'ın tarihi, geçmişi, yazıcıları, şairleri, skulptorları, sungat işgärleri, şol sanly kompozitorlar barady, aýdymçylar barady, Türkmen aýdymsa sungaty barady, olaryň ägirtleri barady. Goýulan filmleriň sany şol 3200-den geçe. Bu hakykatdan hem şol saytyň ady Mirasym diýilen ady dolu laýyk gabat geldi. Dogrusyny aýtsam şu taýda watandaşlarymyza ýatladylman bir zat bardy. Haçan SSR ýykylandan soňra ýanky Niyaz öz permanı bilen Türkmen film dip studiýa bardy, Türkmenistan Aşgabatda. Şu Türkmen filmde näme şu film arhivler bolanmalsa, şu arhivdäki materiallary ýakmalydyň köçelerde şu lenteler ýatar eken. Zyndylar hemmesi diýenler. Men şonu pikir etdim, bizim bu sungatymyza ýetdim kadip gapdaryny ýanky ýazgylar aýdymsal beýler. Ýok. Galyn eken. Ene şu baýlygy gorap saklanan adamlar bar eken. Ne şolaň biri, ne şol Mirasym atly kanaly ýöredýän watandaşlar. Kimem bolsa şol men onu tanamak, bilemek, gören adamda taňry ýalkasyn, ömrüň ýaşasyn. Täp o geçmişi ýatlatmak, tarih materiallar halka gelecek nesilleri, ýaşuň nesilleri hödürlemek we öten geçen halipalaryň ýa-da ägirtleriň adını tutmak, olaryň aýan etmek, olan bir şolaryň sarpasyna goýulan ullukan hormat diýip hasap edýär. Şular ýaly gysgaça aýtsam Nurhal Mämmedowyň dörejülük ýoluny barada, ana şol Mirasym atly kanally bar hemme maglumat aýdymlaryny, saatlaryny aýdym edip aýdan adamlar bar. Şunu özüne doğan oğlan beýjegisi var, ol şu mahala Molzenan Aşgabatda şol Medeniyet Institutunyň mogullumy bolup işläpdir. Olaň ýatlamasy bar. Atykam Nurhal Mämmedow barada, o doşlarynyň ýatlamasy bar, ýadygarlyk goýupdyrlar. Owaň ortasyna bilim ullukan hormat syýlar. Şol şahsiýetiň bitiren hyzmatlaryna egerli derişli hormat goýupdyrlar, o wadaşlary gaty hormatlanmaly ýa-da aýdyly şol öwga münasip sözler diýip aýtsaň kemçilik etmez sebäp Nurhal Mämmedowyň durmuş ýoly, öz halkyna bagyşlap düzen saatlary Türkmeni dünýä tanady. Özüň şol ýazan saatlarynyň köpüsi bar, orçan şol meselem düzýä kellesini äkidip şonu Moskwada şol şu taýda simfonik orkestrda, SSR'ň simfonik orkestrine oğullar şu muzikantlar şol ýanky notalary ýazyp, şol şonu ýanky ýanglandyryp, şol saaty, şol owady soňra getirip Türkmenistanyň radiosyna, telewizionyna goýýan ekenler. Teredik. Bir Türkmen şahsiýet hökmüni şol taýda Moskwada şeýdip tiýleýän ekenler. Bugun Türkmeni orsiýetde tanıyanam ýok. Yani öz döwründe şu şahsiýetler özlerini tanıdy. Ine mertebesini saklap bilýän Türkmeniň döredüjülükde gazanan üstünlüğünün beýanaty şu. Şonu aýdýan. Sizem näme goşup bolsaňyz Nurhal Mämmedowyň döredüjüligi bilen, durmuşy bilen bagly ýa başga sebäpler bilen ýa beýleki sunwady işgärleri bardy ýa geçeni şuun her tiri deňeşdirjek ordan aýdyp bilersiňiz olçan. Menim gysgaçyk bir şu biografiýasy barady, autobiografiýasy barady aýdyp geçeýin. Nurhal Mämmedowyň ýa köp çagaly maşgalada doglan bu bir ýaşyny ejesi ýok bolýar. Soň kakasy bilen galýar, kakasam iki tane dogany alyp Eýrana göçýär, Eýrana gidýär. Soň bu uly erkek dogany ýa-ni Nuryny deddoma tapşyrýar. Çagalar öýüne. Ondan soň o taýdanam näme geçirýärler Beherdeniň çagalar öýüne. O ýerde de ýolly gaçyp gaýdýar da o taýdanam poýda men Moskwaga gidjek diýip ýanyna 3 manat pul bar eken o wagtyl.
Soňmuny tutup ýolda saklaýarlar. Asıl Aşgabat'a gelen ekenne, Moskva gidecek deyip münen poýuz Aşgabat'a getirýär. Ondan soň şey dibem şo ýerden ýene de bayram alyň çağalar öýüne geçirilýär. Şo taýdanam okuwuny guturup şo taýdaky geçirilen ýanky çağalar öýünü bir saz molamy bilen şo taýda bu türgünleş geçip başlayan saz urunun. Şey dibem höwestörýär. Saz höwestörýärdi. Soňundan başga da molumlaryň saz molumlaryň kömegi bilen bir epetli gowy derejä ýetýär. Soňundan sazçylyk uçilişe girýär, o taýnam üstünlükli tamamlap soň Moskwanyň Çaykovski adynaky ýanky konserwatoriýasyna okuw girýär. O taýnam üstünlükli guturup şo ýerde eýýäm 1-nji kursdan 2-nji kursdan başlap öz başyna saz edip başlaýar. Ýöne ilkinji düzen sazy ýanky sazçylyk uçilişesinde bolýar. Ine şey dibem munyň ýanky saz döredjilik durmuş ýoly başlanýar şo ýerden. Soň ýanky ýygyny siz aýdyp berişiňiz ýaly. Gaty köp eserleri döredýär. Gaty köp eserler döredýär. Bizini özümüz islesek, islemesek, biz türkmen halky bizini çağa wagtymyzdan başlap özümüzi bilelik bäri, şu 5-6 ýaşlarymyzdan bäri şu Nury Halmamedowyň sazlary bilen ulanlyk. İslesek, islemesek, radion açsagam şoň sazlary, islendik film başlasa da şoň sazlary, sanap haýsy birini sanasagam film, türkmen filmleri sanap oturmaly, haýykladım diýersiňmi, Şükür Bağışı diýersiňmi, beýleki filmler, islendik filmleriň sazyny ýazan, ýani Nury Halmamedow bolup çykýar. Biz o mahallar çağa bilemdik. Kimin ýazanyny? Ýöne islendik gulagymyzda eşdilýän saz şu Nury Halmamedowyň sazy ekeni. Ne watandaşlar islesek islemesek biz şo Nury Halmamedowyň sazynyň sazy bilen oýanýardyk. Şoň sazy bilenem ýatýardyk. Sebäbi radio bardy o mahallar uzil diýilýär. Radio uzil. Bir nimeň telefonyň symy sim geçýärdi öýüň içine. Bir şolar ýalçygan plasmasadan bir nime bardy. Radio bardy. Gapyň agdyny asyp durýardy. Onuň ol sesi gataldy we molya peseldi we molya şol pesrak ses bilen gije ony işläp durýardy. O elektrik toklat gerek däl, oňa diňe şo uzul bilen sim bilen işleýärdi. Onuň şol Nury Halmamedowyň sazy islendik sazy ýanglanyp durýardy. Diýene şo sazlar bilen turýardyk ýer bilen saat 6-7 başlaýardy radio daň bilen. Onuň gijede şoň bilen oýan ýatýardyk. Edil hudi ýaly biz üçin şeýle bolup geçdi-de. Ýaşlygymyz, çağalygymyz. Ne şoň üstüne ýetireýin edim. Ne halmada şol Nury Halmamedowyň durmuşy barada öz ýanky jigisi bolýar-da, dogan olan jigisi Gurban Cemal, Gurban Jeren Meriýetwe bolmaly, az familiýasy ol edil häzirki döwürde türkmen ýanky Medeniýet institutynyň Aşgabatdaky Türkmen Medeniýet institutynyň muallym bolup işleýär. Ine şo barada Nury Halmamedow barada aýdýan gurrun berýän atlaryny men häzir şu taýda paýlaşak bolup görüň, eger başarsam. Onuň şonu diňledeýin. Nämeler gurrun berýär. Olar. Şundan Nury Halmamedow raket ulug tutýar derejeginde sebäbi köplençe. Şonuň halkyň arasynda büyük süýgi gazanan kompozitor. Şonuň ömrü barada, şonuň bir durmuşy barada. Şonuň bir nähil döredikdir, o nähil adam bolupka. Sebäbi büyük Taňrynyň özü oňa guýma bolsak zehin beripdir. Adam ömürlük ýaşar ýaly. Oň özü bolmasa da, oň döreden hallary şu wagtda çelli. Adamdan aňyna ýaşap gelir. Seher bilen turumda radio açsaňam ya tele ýaýlyma açaňam bolan. İlki bilen Nury Halmamedowyň sazy ýanlaýar.
adamlar biýikçär hem ýylgyrýa hem de şonuň ömrüniň ören kysy bolandygyny ýüreklerine gelýär. Şeýle bir pursatlar bardy. Nurhan Mehmet men kakam bilen dogan oğlan. Men kakam ora döwlet. Uruş berarly kakamyň yaralanyp gelenden agyr yaralarynyň büyüji netijesinde kakamyň gözü gören okdy. Wagtyň geçmegi bilen kakam rahmet ursadyna iyi çykmar boldy. Kakamyň Nuragam barada, Nuragamyň kalbyna goýulan sağlar barada, oň durmuşy barada kem himaýet edýärdi. Bir döwürde Nuragam Nurhan Mehmet bizim öýümizde ýaşady. Bizim öýümizde köpüp. Şeýle bir pursatlar bardy. Kakam bilen ikisi çay içen pursatlaryny şu daýnada öýleriniň ýaşlykda geçen ýyllaryny ýatlap gurrun berýärdiler. Bir-birlerine Nuragam diýip ýylgyraýardy. Şeýle onuň çağalyk döwrü, oğlanlyk döwrü şu ýanky daýnan gerişlerini hem de beherden ýokursyna mürçe owaty bar. Köne mürçeň ýokursyna dyrtdy diýip jilgi bar. Ana şu taýlarda şonuň oğlanlyk ýyllar çağalyk ýyllaryny geçen ýerleri. İkisinin gurrunlaryny dinläp men o wagtlar Maltumladyň Naky Türkmen Döwlet Üniversitetinde okuýardym. Ondan sonra şonuň gurrunlaryny dinläp, ýanky şonuň pursatlaryny bir üns berip, ýaşlyk ilham, ýaşlyk hyjy, ýaşlyk güç, ýaş bolsam-da beýik işe gümramen. Bu ýaryn adamlaryň ömrüni olar maňa, men olara hemramen. Daýnam dagly gerişlerine çykdym da, gulpoklyja gyýlan bilen oýnadym. Men ketirler şo döwürde döräpdi. Şo döwürlerde Nurhan Mehmet öz dostlary bilen kakamyň ýanyna gaty köp gelerdi. Hem de kakamyň ýanyna oturka öz başyndan geçen ýaşlygyny, oğlanlyk ýyllaryny, çağalyk ýyllaryny ýatlap gurrun berýärdi. Ýanyna da gurbanadar bolýardy. Ýene Nurhan Mehmet kem gurlan okdy. Onuň diňe gözleri urlaýardy. Ol diňe gözleri bilen mukamlar döredýärdi, saz döredýärdi. Ýanyna pianino da ýok, kagydam ýok, galam da ýok. Emma şonda da şoň barmaklary hereket edýär. Kakamyň ýüzüne seredip, garry-gadyrdan halmy gözümden diýen aýdymyň saadany şol pursatlarda döredipdi. Sebäbi aga diýip kapydan girende kakama ýyllanýardy. Aga men geldim diýärdi. Gelinim diýip kakam nähir bilen garşylardy. Beýleki otogda oturan ejeme bolen Nuragam paket ýylgyryp teredetdi. Gelneje bir uğnaş düşürsene diýärdi. Onuň uğur ýanakary uğnaşdy. Onuň sen wagtlar geçmäkä, oň ýerinden ýanky bizim görnükli aýdymçylarymyz Atagelli Garýagdyýew, Gurban Gummanow şolar da gelerdiler. Oturup özleri şu derejeli gurrunlaryny ederdiler. Derejeli söhbetini edip gurrun edip oturan mahallary öz aralaryna şolaň lafzyna, şolaň aýdyşyna şoň mehri gidýärdi, şoň sarpa goýýardy. Şolaryň uwalaryny inni ýaşamyň ululygça bizim şolaklary indi düşünýärdi. Sebäbi şolar bilen ýanky ara gatnaşyp döredicilik ara gatnaşygyny taklap, eýýän beýik şahyrlar Maltumlyň söýlerini şoňa saz ýadylaryna şoň uwadyny kim hingenip biljek, kim şonu döredip biljek, kim aýdyp biljek. Eýýän şonu şo gözü bilen, ýüregi bilen duýýardy. Ol ken gurlan okdy. Gurlaman diňe manaýym ýylgyrýardy. Dori Moskva konservatoriýasyny bitirenden soň Aşgabat'a geldi. Ýöne şu talipka halmada şu ýerde saklaýyn bir gysgaça ýanky gurrun berýän atlary, şo Gurban Jireniň evet garnaş bolandan ilmi damaşan kakatyň ýanyna gelýän eken, şo ýerde de aýdymçylar, sadanlar, şahyrlar üýşüp ýankyal gurrun edýän ekenler. Şol bir kelletine pikirine gelen wagty bir goşky Gurbanadar irife şo ýerde kagysyz asyz kellesini aýlap ýazýan eken goşkyny. Şo oturan ýerine goşky ýazyp bilýär diýdi, dili bilen aýdyp başlaýardy diýär. Ýadan kellesine ýazýan goşkysyny. Kagys galamam gerek eken. Indi bu Nurhan Mehmet bolsa barmaklar bilen şeýdip diýe barmaklar bilen ýam şo taýda kellesine ýazýandyr da sazyny. Şo taýda bir aýdym bir eser döredip bilýärdiler diýdi. Meselem halmada bizim Türkmen milletimiziň hem şeýle zehini, şeýle talantly adamlary bar ekeni. Şo döwürde ýaşap geçipdirler, emma bizim häzirki ýaşlarymyz onu bilen oklar. Bilýänem däldirler. Şu zatlary näme üçin bizimle gurrun edip otyr? Ýaşlarymyzyň bilmesi gerek. Bu zatlar tarih. Bu zatlar ýatyp batyp gitmeler, ýa bir yitip gitmeler.
Hökman turatda bizim yaşlanmada şunu aydıp vermeli. Şular yaldaatları. Yani şular yaldahini talantlı bizim kompozitorlarımızın bolonluğunu yatlap durmalı şuları. Şular bir hadine, Türkmenistan'ın hadinesi. Men şeyle hasap ediyen. Yöne üçünür edil Türkmen maşin döwrüne döremedi. Näme üçünür Gurbanlyň döwrüne döremedi. Ene şular ýaly kompozitorlar, yiti şahirler, ýa bir ýazyjylar, ýa bir şular ýaly medeni işgärler, taryhçylar, taryhçylar näme üçin ýok? Näme üçin jurnalistler ýok, şudatlary götürüp ýaýradyp duran ähli medialarda Türkmeniň ýygy ýetip gitmedi ýaly. Tarihi ýetip gitmedi ýaly. Näme üçin ýanky şular dören okun şu soňky 30 ýylyň içinde. Näme şunu siz nämeden görýäňiz? Näse soru? Ol şanyny gaty agyr soru bu. Hakykatdanam soňky 30 ýylda diýip biraz aňyragan alsagam bolup, şunu tasdiklama bardy. Şol ştaýda interwýu berilen biri var ýa aýdymçy Atagelli Gariýar diýip öýday diýär ştaý. Ine Türkmenistanyň diýär şular ýaly döredijlik, bir şular ýaly mewjalýardy diýär, adamlarda şular ýaly bir joşun bardy diýär, kitap ýazmagy, goşu düzmägi, saz ýazmagy, aýdym aýtmagy, sungatyň dürli künjüne kino çykarmagy bir şeyle bir hevesli döwür bolar. Şol döwür. Menem şol döwür ýaşygyt ýaşanda, bolup ýaşanda çuň kunýaly hemmes gıdada göz yetiren yerim ýok. Ýöne şol döwür gadan ýal gaýnap duran durmuş bardy. Songat meselesi. Ine şonam Atagelli aýdýar da garýardy. Şu diýär 80-nji ýyllarda keselli diýär, 80-nji ýylyň başynda diýär. Ene şu Atagelliň aýdan bilen Niýazyň häkimet başyny geleni deňişdirýän bir 85-nji ýyl bolýar. Ene ol şo döwürden başlap Türkmeniň köküne palta urup başlan sistemany urup başladylar. Ene kökü damar nerden gelýär? Ýogsam biriniň adyny götermeli bolsa, ýetimligi gören bolsa, Niýaz götermeli Nur neresen adyny, hatyrasyny. Şäme? Yok. Şu yuvaş-yuvaştan şu öňkü bar adamlary, ýüze çykan adamlar hemme de Türkmen ýanky edebi mirasyny saklayan ene soňat işgärleri bolýar. Şular şol ata-baba gelýän ýoly ýygy ýitirsin, şol bolan gymmatlyklar ýadyndan çykarsyn, bulara bir şu bir günlük ýemeni goýdular da pop muzika diýilen ýaly bir da. Halkın şu tarafa enip gitti. Şu mahal yektuk adam dutardan, sazdan, aydından, geçmişten, e-postdan baş çıkarmasa şun kıyat, o TikTok'ta oturan yaşta o neyemediğini bilin. Yönü şol dövür. Atı coşkullu dövür olur. Aydı oturda Gurbancarım. Öymüde diye yığınırdılar diye de hemmesi. Yığınının adımlık Gurban nazar edilip vardı. Ben son yine bir caniyalı dostu, yoldaşı, Türkeşeni, dövürdeşi, hem kalamdaşı, Şiral Şahit, Kehan gurrun verirdi bana Gurban nazar vardı. Onun şahsiyeti vardı. Ben özüm görmedim, o adam Şiral'in sözünden ben onu utanıyan neyse bolcuktu. O nereseňim ömrü gysga boldy. O kızlar bilen gadan işleyen yer barda, Nevitdaň arasynda. Ene şo taýda Aftavariyada şu 4 sany ýazyjy şahyrine wepat boldular. O nereseňim ömrü gysga boldy. Enne diýjek bolýan adam şo döwür, şo joşgully döwür bolansa, bolçan şular gelip şol obada bir ýerde obaň içinde üýüşüp oturup, ine bir goşgy ýa-da beýle kız duran ýerde ona sadyrdy, üçüncüsü aýdyp berýär. Ine şo kim şu düzülen sady kimin aýtmalygyny çeli Nur öz şo ýa-da gulagynyň ýetiligi bilen gözüniň göreşligi bilen kepitleýän eken. Ine şol aýdym şol adam aýtmaly, bu aýdym şol adam aýtmaly. Şu aýdylan diýip jüpüne düşýän eken.
Şu aygıtladım kinotuna akşam sağ başlanıyor şu atın tapırdı tükür. Sonra çerli barıp şu komşularının arabasının geçen yerine atın şu at basışını iyi ama atın şu taktını iderlap şu şeydi sağ diyadan. Beyle beyga adamlar ö döwrüne yaşap geçipdirler de bar şol döwürde ene gelip hiç bassaşlyk ýok birek ene ýa dogry bellek geçdiňizde şuň kıyaslar onun bilen atdy. Bu kıyaslar diňe o toydan bu toya ýygyp ýa iki tane diktatora ene öwgüli sözler aýdyp ene öňüne itiň öňüne oklanan ýaly süňkýaly berilýän serpaýe mene şa serpaýyny berdi dip şanire prezidentlik wezipenire döwlet näme halk näme bu zatlardan başkarynak bolar. Şol bir günüm hoş günüm dip ýaşap beren ene fanerna aýdymçylar, sadanlar, o köşk gemeleri, şahirleri, ýazyjylary hem de Cumhur parlamenti hem de şolara hyzmat edýän ne jenayetkar topar. Ene hemmejig birikdi bir ýer bir gazanyny gaýnatdy. Ýöne şolar ýaly haram gazanyň içinde Nurhan Mehmet diýär halal adamlaryň ýaşamagy da, işlemäge de, döretmäge de hiç mümkinçiligi ýok. Sebäp ýok şoňa. Şoňa bir olar ýaly adamlary arasy howa gerek. Şoň üçin ol gidip bol daýnada ýa-da mürçän arasy howasyna oturup şotaýda güýç kuwat alyp dagdanmy, suwdanmy, düzdanmy soň şu şilrap duran suw howasyna da ene saat ýadan atar. En Şumal Türkmenistan hiç nat şilren nakemmet uyulur şeşmeler ähmesi gömülli obrazlaryny aýdanda ol şarna ýogun döremäge şert ýok ýa sen şol iksany haram diktator öwmeli bir zatlar ýazjak bolsaň kino çykarjagam bolsaň şo bir kinoda 170 ýerdek şolaň adyny tutmaly ýoksa sen ýok hey estdiňim şol şunun sazyny sözüni bir halktan başga sungatdan başga aýdylan zatlar ýok. Olar hakyky şol öz halkynyň ogly we gyzy bolup ýaşan döwürdeşlerimiz şolar. Ene emma bu kun olar adam ýok hakykatdan dogry berlediň ol çarym. Ýöne şonu bilmek zerur dip hasap etýär. So geçmişini bilmedik, taryhyny bilmedik, milletin geleceği ýok, ýene bir gezek ýok. Enne seredin şuun ku näme bolup geçe 30 ýyllap bular bilimi ýykdylar düýpli. Bilim bir ýykdylar enne şol ene bir hiç bir düşünjesi ýok. Nesil 3 nesil ýetişdirdiler. Enne şu milleti yer ýüzünden aýyrmak üçin näme etmeli? Dilini ýitirmeli. Enne dili bilen ýitip barýar. Arasda Türkmen diline gürleyen adamın sany gün-günden azalyp barýar. Ol çar men şoň üçin görüp oturan zatyma aýdýan. Efirde görýän, jaňlaşarlaryny görýän, ýa özara gürleşenlerini görýän. O TikTokçylar barada gürrüňem ýok. Olar türkmençe söz zapasy, söz gory, kän bolsa 100 san sözden bar. Şoňa da ýetenek. Bir eline kitap alyp edebi kitabı okamadyk adamlar halkyň aýdymyny, sazyny, sözüni, emesini geçmişini bilmedik adamlardan biz nämen tama edeydik. Yok. Şonun üçün men şu taýda bir reklam üçün dip aýtdygymda ýöne şol mirasym diýilen ýa-ni kanallar şol hemmemiz üçün öwrenerlik material kän. Öz taryhymyzy öwrenmek üçin, öz ene dilimizi dikertmek üçin. Şol öten geçen şahslarymyza, beýiklemede akıllarlamada şolara sarpa koymak üçin, şolun adını tutmak üçin, ya bilmek üçin şolun edeni işlerini. Ene şo kanallar köp zatlar var. Men şu ýaşyma seretmezdenim, barıp şo taýda köp zatlar okuýanym, dinleýänim, görýänim, audio kitaplarym var, ýene de var. Şo taýda türkmeniň söz baýlygy ýatyr. Enne ol men daşary ýurda çykdym diýip o döwletiň dili bilen öz ene dilin garşdyp görlesen onu öz ene dilin ýitip gidýär. Şonuň üçin men aýtjak bolýan zatym watandaşlardan şu taýda etjek gaýşdym. Hökmen giýrinde şol mirasym diýilen ýa kanally şu zatlar görüň, abuna bolun, ýazylyň, dünýä garaýşyň esasy da dil baýlygyny giňeldin.
Dil gerektir vatandaşlar ýatdan çykarman. Dili ýatdan çykan milletin öýde ýetikki diýe. Täzeden dilde öğretmek hiç kime başartmaz 20-20 asyrda. Olşo bir kim gören zatyp şu taýdan ýa ýetmeýän zady şu mirasym kanalyny şu taýda eger dinlense menen haýyşdym barda. Şol sungat işärleriniň içinde şumal ikisi diýeri gezip ýör. Ýöne şol aňyr hökümetiň ursat bermeýänligi üçin şu kadamy ady hiç ýerde tutulana. Men elmeden bir zadyň tarapdary. Şu adamyň özüni syýlama, ýöne şoň halk üçin, watan üçin, döwlet üçin eden işi bar bolsa, şoňa hormat goýmak gerek. Ine ikisany bize ýene bir ikisany ägirt bar sungatda. Biri kino sungatyny beýleksem şol artistizmde şol kino bilen baglanyşykly. Ine Maya Aymedowa bilen Adamsy ikisi. Hoca Ul Narly. Bular üç togan narlyklaryň Hoca Ul, Hoca Durdu, Hoca Nepes. Üçü hem sungatyň adam. Ýöne türkmeniň adyny dünýä ýaymakda bilenem bitiren hyzmatlar käme kino sungatyna. Maya Aymedowaň oýnan rollary bar. Ol SSR-iň halk artisti adyny SSR-iň Türkmenistanyň da bir zady dogry düşünün watandaşlar. Ol atlara o derece yetmek için ol Putin'in elinden ol dostluk ordenini alınan ýaly o boynuňa da kılyan zynjyr däl. Onu kara derde kılıp ýyllar boýunça zähmetiň netijesinde 10 ýyl berli. Ine şol iki şahsiýeti ikisini hem ýurda çykarman, ýurtdan sürgün edildi. Ine sürgün, hakykatdan sürgün. Çykyp gider ýaly, mejbur etdiler. Adım tutýanmam şu iki şahsiýet. Yok. Men şunu mirasymdan haýyşy eger bar bolsa bir ýerde arhivlerde goýun şol ikisini çykaran kinolaryny, eden işlerini gelecekki nesillerin bilsin. Hükmen atlar tutulmalıdır. Şol ýadyna şu Türkmenistan'da 3 tane kanal var. 3 kanalın biri Watan Hatan programmaları, Watan Hatan programı, birisi ýaşlyk, birisi miras. Jutem şu Türkmenistan'ın kanaly. Ondan bular ýanky adamlar rejim bilen razylaşmasalar bular ýurdu taşlap gitmeli bolýarlar. Gider ýaly edýärler. Sen rejim bilen alalaşan ok dämi? Ana ýoluňa çyk, gider ýaly edýärler. Sen elinden jaýyň alýarlar, sen maşynyň alýarlar, sen biznesine çökýärler. Garaz gider ýaly edýärler. Gidenden soňam bulara tagyma basalýar watan dönükleri. Publiçni şonu aýtmasalar watan dönükleri. Şoň üçin şolar ýaly adamlaryň atlar tutulmaýar. Ne gynanlar ýany bar eden zähmetleri bir köpük. Sen nähilik nädip beýle bolýar? Sen adam bütün ömrüni şoltuny gota berdi. Türkmeniň adyny dünýä ýeretdi. Sen bolsa ony ne at berdin, ne öz watanyna ýaşar etdin. Ýaşar bir şert öğretdin. Galyp jaýyny ýykdyň, salyp başlan jaýyny. Elbetde gider. Tebi akmak däl, adam akylly adam. Adamlar akylly. Bu döwletiň nira barýanyny bilip bitdiler wagtynda. Şu alyp barýan rejiminiň, alyp barýan politikasynyň näde gurdygyny bilip gitdiler. Öňünden bilip. Bu döwleti nira eltjeklerini, şu diktatyryň nira eltjegini Niýazowyň. Şol bilip gitdiler. Mene şeýle pikir edýän halymda da. Gaty dogry bolýar. Gaty dogry aýdýan. Şo olar bilýän däl, şunu hyzmat etjek bolurlar da. Sonra bu adamlar sonra bilen halkyny hyzmat edip bilýär. Ýöne Maya Aymedowa şol bir wagtyň özünde deputatlyk borjuna ýerine ýetirdi halkyň öňünde. Men bile işleşdim de oladym bilen parlamentde. Onun kabul eden ya kabul ettiren ýazylan demeýän taslamalar kanun bolýança çeken zähmetiniň sany şajagy ýok. Ministrler bilen dikleşip hem şolara kol çektirerdi halk üçin gerekli zatlar. Ýöne, ne?
şol adamlar gerekler bolup çykdy. Ştada bir da edip geçeyin. Menine şu deňeşdirme getiresim gelýär. Ene şu orfiýetde bolup duran waka görýäňiz. Türkmenistanda da şol 90-njy ýyllardan soň bolan wakalar. Şo döwürde akylly adamlar gitdi. Şo 90-njy ýyllarda. 90-njy ýyllaryň başynda akylly adamlar bu Niýazowyň nira döwleti, watany, Türkmeni nira eltjegini haýsy bir propos dilýär-de orsça. Haýsy bir ekidip bir näme sütjeg belli bolup durdy. Şo 90-njy ýyllarda bilip halk gitdi. Akıllı adamlar gitti Türkmenistan taşlap. Yazıcısı bolsun, pozıcısı bolsun, nemesi bolsun, bağışlan kompozitörleri bolsun, sunuğa dişgärleri ählisi gitti. Şonun näme üçin ene deňeşdirme getirýän? Ene häzir Putin'in rejimi bilen närazy adamlar daşna çykdylar. Galkin var, Pugaçova var, Makarevich var, Şevçuk var, Beylek var, Şendrevich var, kimon adı, Çulpan Hamatova var, Panin var. Sanasan kan bilen idi. Şol Putin'in hakikaten rejiminin alıp baryan, yank alıp gidecek propostu var. Son gaýdyp çykmady. Gorp. Şo gorpa iterip otur häzir halkyny. Türkmen maşy nämetdi 90-njy ýyllaryň başynda. Edil Putin'in şu wagtga diýen adyny etdi. Şoň üçin hem halk, närazy halk häzir çykdy daşyna. Kim Ýewropada ýaşap otur, kim Izrailde ýaşap otur, kim başga döwletlere göçdi. Geçdiler, gitdiler, çykdylar, gitdiler. Gorsun halkyna diýenne gorsydyň. Inni şol döwürde mine Maya Medve dagyal var, Maya Medve var, Hoca ol Narlifa, Hoca dur Narlifa bulur. Bütün bir maşgala diňe olaram däl. Başga da gidenlerken, kino rejissörlerden hem gidenken. Ortada yine başga döwletler, Türkmen özlerim. O Türkmen kino studiýa we Altygarlyf adyny aky. Dagady gutordy, diňe satlyklar galy. Bunam Niýazow näme etdi? Öz hakda kino çykartmany buyurdy. Türkmenistan eyle bolmaly, beýle bolmaly, o zatlar aýryň diýdi. O garipli baýly döwler, garip baýlar hiç açanam garipleň üstünden agalyk sürmedik. O zatlar hem aýryň, o kinolar hem aýryň. Ine Çopanoglu ýene kinolar bardy, bir mahallar. Aşra hüjjetligi diýe gatken kinolar bardy o döwürlerde. Baryny aýyrtdyrdy. Inni Türkmenistanyň telewizionyasynda, Türkmen telewizionyasynda öňkü göýberilýän kinolaryň Altygarlyf ýanky bir aýyrytladım bar, Iqbal film bar, Hıdır Derýaýewiň bulan hemmesini aýyrtdyrdy. Telewizionyada zat galmady, görür ýaly. Halkyň, milletin beýnini ýumak üçin ödüçe kino filmleri düzetmeni, ýanky düzmeni, kino almany buyurup başlady. Türkmen başy. Oňlenem närazy bolanyň bary gitdi 90-njy ýyllaryň başynda. Men onuň diýen etjekdel, men o filmi goýjekdel absurd diýip. Aýöne satlyklar galla. Türkmenistanyň içinde satlyk şoň diýen filmlerini çykaryp. Ana bir näme film bir aýylgynç bir film, serial öde. Aýylgynç bir film çykdy. Näme diň o ady? Türkmen başy hakynda. Bir serial, uzun serial, köp seriali. Ady ýatmaşy nokta bagışlan. Watandaşlarymyz bilýändir, ýazarlar, näme kommentariýada. Ine şol serialla bolgusyz biderek manysy zat hiç ýok da, many ýok. Many ýok. Film düzdüler film, oýdular film köp seriali. Many ýok diňe pul gitdi, bir giten, bir topar pul çykardylar. Çykda jedip. Görenem ýok ony. Görseň ýüregiň bilen ýa halma da. O film görseň ýuwan, duýsuz nahar ýersiň ha. Edil şol. Maya Medvedan oynan filmleri var. Olar düp öter başgaça. Altygarlyfyň alan filmleri var. Düp öter başgaça. Edil kino gören ýaly bolýan. Häzir YouTube'a girip seredýän Türkmen film diýip ýazsaň çykýar da, öňkü gadymy kinolar çykýar. 90-njy ýyllardan soň hiç ekrana berilmedik filmler başa ýördi. Düredilip
bir prob için görkezilýär, şo taýdanym göwüni yetmese, niýasyň aýryň ýok edin diýe. Emma o lenteler saklanypdyr. Şo lenteler, şo filmleri YouTube'a girsen türkmen film diýip ýazsan çykýar. Emma neme dublirwin, ýa-ni dublyaj edilen. Kopya edilen. Dublyaj edilen neme dublirwin rus diline geçirilen. Aha. Ýa-ni ses verilen rus diline mos filmde ses verilen filmler var. Ine bunu vatandaşlarımız görüp bilerler. Käbirleri türkmen diline bar, ýöne esasy rus diline bolsa da gaty manyly. Şunu men näştadan vatandaşlarymyza ýüzenesim gelýär. Öz taryhymyzy ýatdan çykarmadyk üçin, taryhymyzy bilmek üçin, ähli, talantly, zehinli biziň vatandaşlarymyzy tanamak üçin, şol medeni işgärler tanamak üçin men sizden haýyş edýän YouTube'a giringde türkmen filmleri diýip bir ýerde bir kino bar bolsa görüp çykyň hemmesini. Ene siziň şo taýda bilersiňiz, hakyky türkmeniň nireden gelýänini, nähili adamlar bolanlygyny şo taýda bilersiňiz. Şo filmden üstü bilen. Şo türkmeniň ýa-ni siz aýtdyňyz, türkmeniň özüniň kimdigini ýitirmek üçin ene biziň birinji bilen filmlerimizi aýyrdylar. Ekranlardan aýyrdylar. Halmada ýok o filmler. Ekranda görkezden oklar, ýöne özüň ýol tapyp filmiň atlarynyň adyny özüň birden öwrenip şeýdip göräýmesen YouTube'a girip ýok etdiler. Şol arxiwdakylary Türkmenistanyň arxiwini dolu dargatdy niýa. Ýa-ni siziň aýdyşyňyz diýäli, şol ýa-ni dublyaj edilip rus diline berilen ýa-ni Gosfilm fond bar da SSR-ki. Şol Moskwada. Şonu galan kinolary ine şu mahal kopya edip alyp çykarýandylar ýigitler. Ýöne Türkmenistan ölçünde galan zatlar. Şol men maňa suratlaryny uratdylar da şol ýa-ni şol kino studiýanyň töweregine köçelerde ýaplan orna lenteleri ýaty şol kinolaryň arxivdaky matoklar bar. Şolaryň da ýaty maňa suratlaryny uratdylar, hanrat bolýanlar. 94-nji ýyl, 95-nji ýylyň görüňünde bolýar. Ol çary. Şuna karşı duran, ya şuna arka duran halk tapılmadı. Annem adı tutuluyam yani. Aydık kesmedin mi? Medullen Kocaoğlu'na arayıp diye mesela ben böyle işlesem de bilmiyorum. Yani yine de onlarca, yüzlerce sanatı işgari yurdu taşlap gitti. Bizim bilmeyenimiz, bilmeyen. Hani Türk Cuma'yeliğini ne şeyler, onlarca yıllar hani yorganın aşağını yazıp sonlara salmaya mecbur ettiler, yadırdattılar. Mesela şular ýaly getirdiler. Ýöne ene şol şeydi, şol sunatam ýok edip halky bir aňsyz bir düşünjesi mankur edip goýdy. Ene edýän oýlar. Ýoksam, eger men pikir edýän, şol Kocaoğlu'na alyp bilen maýa şo taýda galan bolsa Türkmenistan. Onu şolaryň öz tarapyna çekjek bardy. Çekip bilmese de ýok ederdi. Türlü ýollar bilen. Öýüne barp bir topga tireye oklasaňam gidäýin. Ýöne şo taýda şol ýene de bolýarlar bir de geçerdi ýürüňärdi men dogry ýa ady adyma şona Muhammed Seyit Murat diýen şol olam heykeltaras Türkmenistan. Ene ilkinji niýasyň heykellerini gurup başlanşy. Ondan buna sonra berýärler-de ýoldaşlary, odan şol olam agdy birlikde, agdy birlik halk hareketine agda bolan başda şol Muhammed diýilýär. Näme dir adama ýadygarlyk gemet dikip heykelini ýasap. Bolýar da diýe sonra bu ölenden sonra on kellesini aýryp ýerine indiki geljeğin kin goýaýarsa diýip ine özüne aklama gözü adamın. Sen ýam öz kalbyň satdyň onu. Eliň bilen ýasap heykel gurdy. Perçem on kellesi ýa aýagy ýa uyrugy tapawdy. Şoňa dikilen zat ýam sen elinden çykan iş. Näşta diýenem bir belli edesim gelýärdi. Ýa-ni Garyadyn Atagel Garyadyn aydınlarını bizim şo gunogumuz bilen eşten adamda ýöne şo ähli sadyny ýazany. O ene bizim Nur Handan näetmi. Enne şonu Gurbanguly öz tarapyna çekjek bar. Ýa ömrüni aýdym aýdyp geçiren adam. Ýaşynyň soňunda muňa maşin sowgat berenmeli Gurban. Indi halkyň içinde adylan adamda Atagelin televizor açtan sesi gelip durur, radyo açtan bizim şağalıktan eşten sesi.
Indi şu yurdun içinde galansan şunu ne bir maşinle satın al. Sağ olsun ne bizim arkadağımı nämämiz ýaşyň soňun. Sen näme o sen ýetip indi näme gabrynda turjak o maşyn. Näme gerek? Ömür boyu gazanan abryn, çemçelap gazananyň çanaklap döktüň diýilýän ýerine şu Türkmenle. Ene ol sen. Onsan biz aýdýar. Eme dine fiziki cenayet eden adam birdir. Yani ruhu cenayet eden adam düýbünden ütköşük bolýar. Fiziki cenayetkar bir adamy öldürip bilýär ya yaralap bilýär ya maýyp edip bilýär ya näçe bir näçedir. Emma sonwat işler. O bütün gidip ýata nesil maýyp edip goýýar. Hep bile çağırlıktan dinlep otur. Bir toporun yazan kitabını, goşusyny, ene aydymlaryny, ene balara bana halkın üstünde depesine şanıklı oturan terörist topora ya diktatörü Tanrı yalkasına ettiğini maşin merenin üstünü. Buna ne ayıl düşünmeli? Ya maşini darmı soladın? Ömrün payolap oturda ho. Ene ondan ne atıp aklanacak kaldılar. Nesellen ömrün. Yoksa bir dövür halal arasında çeşmeden su içen adamlar şulam hemmesi Nurhal Mehmet bilen birlikte oturup halkın begenen gününe begenip ağlan gününe ağlan adam. Ne gününe ne görüne gerek. Ana şiirali şahir onu Beherdel. Şurada Beherdeller var da etmeli oluyor da Nurhal Mehmet Beherdelli o şiiralın Beherdelli Kurban nazar ediydim şu tevrikten. Bular hemmeti yığnan ekenne üýüşip otur. Talantkän Beherdennede. Men bular bilen bir ýigitler bilen şol owany 79-njy ýylda yığnanyna 4 aý bile boldum da Beherdenin özünden şu tewerikdäki durunnydy, beýlekdiýdi, mürşidi owlaryny. Ene ýigit göreni alyp bol. Enne şolar ýaly ýerden çykýan ekenne talantly. Yani soňky 30 ýyllar üstlerinden beton goýulan ýaly işler diňe ýaranjaglar. Ene şeýle öýle şaýy. Şoň üçin ene gelip düşen ýerimiz şu. Ýöne şu ene bir şahsiýetim, özüm beýik şahsiýetin adyny tutup şuň kunna ikimiz gepleşýärdi, otursa söhbetdeşlik gepleşýärdi. Şular ýeke-ýekeden dikeltmek bilen awryn adyny galdyrmak, ýeterlik derejesinde götürmek bizim şuň nesiliň borçy diýip düşünýär. Ondan yana birda mirasımda şu yankı Nurhal Mehmet barada goýulan video süjetin içinde şu mirasymyň eýesi ýazypdyr. Bir ýerden bir topar dörä inne şol Nurhal Mehmet döredijliginiň awtorlyk hukugyny özüne alypdyr. Başa adam çykarmaly dälmiş, estirmeli dälmiş, aýtmaly dälmiş. Nurhal Mehmet bar. Kim ol? Kim oldu men tarayştaydı. Kim ol on eyder ya? Kim ol? Eger bir eýelik etmeli bolsa Nurhal Mehmet'in mirasyny birinciden hana ýankyjyları var. İkinciden şol dogdukda pesenäki halk var. Ewa diýjek bolýan zatym barsyna daýna owasyny bursat alsalar, mürçeden alsalar. Bir zat ediljek bolsa da şo halka edilmek, awtorlyk hukugum şolary, awtorlyk tölegem şolary. Men pikir edýän nesip bolsa täze Türkmenistany guramyzda şol daýnada mürçedem ol halkyň özüne bagly. Şo taýda bir gidip ýatan bir muzey gurmaly. Şo taýda Nurhal Mehmet'in ähli döredijligini, ähli saatlaryny, sunmatyny, onun miras kalan zatlar, bol ýazmalary, öz şahsy esaplary hemmesi şo taýda ýerleşdirmeli we ýyllap bir gede Türkmenistanyň sadanalarynyň kompozitorlarynyň ýarysyny şo taýda geçirmeli. Şol adamyň ýaşap geçen ýerlerini mahtum olup Praga'ya geçen güllerini getirýär. O taýdan ýogalan ýerine barp aýa da korkaýda. Emma Kargala toprağını geçirilýän ýerleri var, ýaşan ovalary var. Göklen ýyly var, gerkerler var, gara kän şo taýda. Ýöne bizim şonu hökmen etmeli diýip düşünýär. Bular ýaly ägirtler belki 1000 ýyldan bir gezek dünýä ýenýänler. Yani ömrü gysgada bolsa goýup giden mirasy gatyly. Onun şu miras ýylyny hökümetin miras programmasy näme? Mirasym şu mahar şu ýemede internetde var. Şol ýigidin
Yigit mi kadiyanna bilemem. Benan olmagy mümkin. Eýesi kim? Tanry ýalkasyn, edýän işleri sebäp beýiklerin adyny tutmagam, şol beýikligiň bir formasy özüňiz üçin. Ýokman özüň beýik bolmak gerekkä, beýikleri ýatlap şolaň hatyrasyny tutmagam beýikligiň alamatydyr. Gaýrat edin, işiňizi dowam edin, işiňizi üstünlük arzu edýän, şo kanalyň eýelerine aýdýan. Ola çarına näme şu ýerde jemlälim ýa ýene de aýtjak zadyňyz barmy? Hawyty ýaňy dogry aýtdyňyz, mirasym eken kanalyň ady mirasym ol kime bolsa bir ýöredýär, o kanaly ýöne şu ýanky ýazgy edilen ýazgy var, ýanky görkezden ýazgymyz Miras diýip kanalyň ady bu Türkmen telewizionynyň kanaly Miras. Ýöne YouTube'daky Mirasym bar. Şolatlary alyp goýup nime ýöredýänler. Ýöredýän başga bir kanal bolmaly. Şonu aýtjak boldum. Hawa ýene de bir şu şu ayal nime doğan jigisi var. Şoň aýdyp geçen dady var. Ine sen nipdir şu Nur Halmamedow agasyna aýdypdyr da, şu jereniň agasyna, Gurban jereniň. Agam sen maňa ölüm hassasy nime ölüm ýastygyna ýatyr da, hassahanada şonu gülüp şey diýipdir da. Agam sen nipdir şol 40 gyz jülgesi var, şo ýerden maňa bir gowakdy, bir çatmajyk dikip beren bolsaň, bir pianino eltip beren bolsaň, men gaty kände ýazardym. Ana maňa men ýürek kesellem bolmazdym diýipdir. Özüm 43 ýaşyny aradan çykýardy. Eýem şo 43 ýaşyny adam näil ýürek kesel bolup bilýär. Meni haýran halmada ol bolma hak ýok. Bir ýürek kesel asly bir ýaşlykdan ýa-da dogy bitdi bir ýürek problemasy bar bolaýmasa 43 ýaşda hiç şeýle ýürek kesel mene ente geçmedim. Ýöne bir gıynanan zadım diye men ölýänme gynanamok diye. Ýöne men gynanýan zadım meniň tek döretmedik eserlerim ýanym bilen gidýän, men şoň gynanýan diýipdir. Ödem 43 ýaşynda da 3000 dönem gowrak eser ýazan bolsa gaty talantly adam eken. Gaty. Ýöne meni de däl. Bizim ýanky Türkmenistanyň şular ýaly zehinli adamlara, talantly adamlara, yani Altımurat bar, Oraz gelip. Orazdır deyip. Näçe tapar dünýä çempionu bolan, näçe tapar beýleki ýurtlarda da çempion bolan. Yani näme üçindir şoň bir böwregini keredip bolmady şoň. Bir böwreg üçin hany. Bu tapylmady şoň Türkmenistanyň. Dünýä ýaýratdy Türkmeniň adyny, integam ýaýradardy ýöne. Näme üçin ol 20 ýaş, 20-30 ýaşamaga ölmeli ol? Tek ýaş ýigit näme üçin ölmeli? Seniň döwletiň adyny bütün dünýä ýaýratdy ol. Näme üçin şolara seredip bolana 43 ýaşdagy ýaşmy? Ana Altımurat näme 30 ýaşandyrdy bolsa 33-32 ýaşynda ölüp gitdimi? Näçe ýaşynda öldü? Yaş, gaty yaş öldü. Ýöne näme üçin seredip bolana bütün Türkmen döwleti bolup. Her adam $1 ýygnanan bolsa Altımurat ýaşardy. Her adam. Ýöne o mahallar şu ýanky media neme ýok da. Media ulgamy ýok. Ene edil şu döwürde bolan bolsa her kim $1 oklanny şoň böwregini çalyşyp bolardy. Ýaşardy. Dogrydan marmada. Ýöne Sapar Murat Niyazow näçe tapar altyn medal getirip berdi. Altımurat. Dözmediňmi şoňa $1 milyon? Özüňem gadan alyp oturýarsyň milyard dolar. Dözmediňmi şoňa $1 milyon? Men janymyň ýan ýeri Türkmene gerek däl zehin, talantly adamlar gerek däl. Edil häzirki döwürde. Niyazowyň döwründe de şeýledi, häzirki döwürem şeýle. Indi siz pikir etýäňiz Serdaryň döwrüni üýtgärmi? Beter bolmasa gowluga mene garaşamak, beterli şaýmese gowluga garaşamak, talantlara
Gitti kutordu diňe tanışypdy bilen kimin garnaşy bar bolsa şol talanty ýok bolmasa şonu öňe sürýärler. Ana Kerimula Türkmeniň kompozitor diýen at takylsa gowurdy diýip. Ana ýalaklar. Deňeşdirip görşen Nurhan Mehmediň ýadan ýeke sadynyň birje notasyny diýýärmi şol ýa birje bogunyny. Hey bular. Towa daş etsin. Yani aydiyan da Altımurat neresi vardı. Ben onu özüm şol yani ýeňi bolup gelende 90-njy ýyl aeroportda Maýa Medine bilen iki bolup çykyp güldöserim gowuşup elleşip gojoklaşyp şol taýda gutlan adamım men. Gurşundan oýlanýan şeýler bir görmege keltedi. Hamrada tüdüňiz agdyňyzda. Bir tat ýatlap geçeýini şu Altımurat barady. Bu Altımurat bilen öz dosty Türkmen sport kompleksi var yani şu döwürde neçinji ýyl 89 mu kay 90-njy ýyl mı dolu bilemok. Bular Avustraliýada bolan çempionat bollar neçinji ýyl ýadmyşynak dolu. Şu Avustraliýada bolan çempionatda biz goşuljak biz gitjek diýip iki dosty bilen buňa diýerler gitiberiň biz aýdar bar beriň siz diýip bular eýdip viza açyp bilet alyp gidýärler bular. Bar ýalar öňünden çykmalar bulan. Türkmenistanyň delegasiýa geldi, komanda geldi. Ýarşa gatnaşmaly. Öňünden çykan adam ýok. Hiç adam çykmandyr öňünden. Bulara meni näme etjegini bilmän. Indi ýa-da bilet alyp ýa-da uçsak mı kak diýdi. Altımurat bilen kapitalyna da dosty. Indi bir ýok diýä gidip gitmäli, näme etmeli? Indi bir ýerden otel tapmaly diýdi. Ondan soň şodak bir dükana bir çörek ýemäge bar ýalar owan türkmeni gabat gelýär. Aýsy türkmençe gürleşip durduňyz diliňizden tanadym diýip, siz türkmenmi diýipdir. Hawa ay şeýle ýagdaýa düşdük biz sportsmen. Şuňa ýarşa diýip geldik bolýanmydan ama adam çykmadylar diýdi. Ýa-ni owanym näme edip owany türkmen Avustraliýada ýaşapdyr, kömek edipdir buňa. Bular ne şu taýda geçirilýär aýdandyr da ýoly ýyzy salgy berendir da. Bular tap bar ýalar şotak. Bar ýalardan bizne Türkmenistan delegasiýasy bizne şuňal sportsmen ýarşa geldi. Siziň adyňyzdan hiç ýyl zaýaf kalmadyk diýýärmişin. Terediň halmada. Türkmen sport kompleks zaýafka da bermändir ne şular bar ýa. Bu pakirler öz puluna gidýärler, öz puluna viza açýarlar. Hiç kim bulara sponsor etmändir. Öz bar ýalar allap bir it oýnanýar allap edýän zatlar bir janym ýa-da bular bar ýa-da näder birinji ýer alýar. Altımurat birinji ýer gyzyl altyn medal getirýär o taýdan. Getirýärem on aeroporta baranmadyny biz aýdandyr da gyzyl medally geldik zat. Utonman garşamalýamyşlar şo taýda. O Niyaz bilen bile düşen suraty var. 2 ýyl gyrşyn edipdi Altımurat'yň ýanyna. Soňam şoňa 1 böwregine $1 milyon gyslandy. Ýoksam şo döwür eýen biziň bilýänimiz şol ilkinji Türkmenistany ortaýadyň tören tranşy var 3 milyar Amerikan dollar. Şonu bir köpügini bozman Niyaz akıtıp Germaniýanyň Deutsche Bankyny öz hususy hasabyna goýdy. Ene sen şo taýdan beri 1 milyon Altımurat üçin. Ýok edilmedi. Diýerler görüne dik otursun nipon görüne dik oturup durym Niyazow. Jaýlananda 3 günläp teseşdiripdir gabryndan uglap. Hiç çykypdyr. Bir adamyň ölenine beýdip begenmelem dä bolyn. Bu eten zatlaryny nemesen gowulaypdyr diýdir ýa-da. Gabryna dik oturan bolsa. 3 günem uglan bolsa. Ana şu Altımrada dözmedik $1 milyon mana şu taýda. Ulatdy sen şol $1 milyon gabrynda. Şoda öyle çaryny bilen o biziň halkymyz öz talantlarynyň gadyryny bilen hakda Türkmeniň bir sözi bar. Gülüň biten ýerine gadyry ýok diýip. Ene gadyrsyz bolup çykdy da biziň ene şular ýaly bir talantly adamlar şular ýaly bir dünýä Türkmeniň adyny ýaýan şahsiýetler. Hiç gerekmejek bolup çykdy. Nahir beyle de bir betpaççılık var ikən. Feredin şu o watlar media ulgamynyň ýoklugy sebäpli biz şu zatlary bilmändirse, Feredin şu watlar saçylýar-da şu Altımurat'yň şeýdip öz başdak dogusy bilen uçup gidende çenini biz bilemsoga ulgam media bolmansoň. Onu biz telewizionyda aýdyp bererlermi?
Biz de uğratmadık ya bizene usular bile ulaşı bilmedik, canlışı bilmedik deyip bahane tapıp ne der ya? Sen ulaşıp bilmedik olsan, canlışı bilmedik olsan, delegatsa bar yanına ayıp bilmedik olsan, sen ne için uğratyan oları? Varsız gidiverin bir de ayders öňüňden çıkarlar diýemsin. Oloba uğradan yal, bravodan oloba. O görülerim ikisen dilen bilen o eken İngilizce de bilmedik kösünün yermeden şatayda pikir ettim diýemsin. İngiliz dilini ada kan öwrenmeli kenim diýip diýemsin. Altı birat tahir İngiliz dilinden bilmän soň bir şu owany duşupdyr. Olam dil bilýän eken türkmen owany. Şo kömek edipdir. Seredin bolýan ady. Altımrat neresi vardı da bugün hayretin gepleşik eder. Şeyle bir yumuşak hayatiyetli bir yüzü bir şeyle mıstıklı kırıp duran yigit de on kalbi çağan kıyalken menne duşup gürleştim de yarım saatten sonra adam tanılıyor da gepenin sözünden ama anlatsam. Şeyle saatte mi? Şeyle mi? Men şampiyonum diyene kol şeyle saatte medal ne kadar geldik. Yani da şu trener var kan yanlışmasa bir men adam da diyem şurada trener yani. Şondan bilýän. Ol öz rayonyny, öz nemesini, öz ağız terbiyeliýe. Ýa-ni trener. Awa bas oğlanlykdan awa şol ağız. Olaryň pähliwan bolan ýigitler. Awa. Halmada uzun gürleşdik bugün saat näçe boldy? Bir saatdan geçdi. Ay bolýa awa ruhlar şat bolsun näreselen emmedin. O halkymyz üçin bitiren işler gatullykan hökümet bilmese de ilgin ýatlap dur şo sany bilen olasany bu pardymyzdyr. Neselden nesele geçirmek, atlarını tutmak. Ýadygarlyklarına mene ýurda barsak her birisine degirli ýerine, degişli ýerine öz mertebesine göre ýadygarlyk dikär dersem atlaryny tutar, bayraklaryny oglan eder. Nesip bolsa. Awa nesip bolsa. Bolýa ona awal çağrına sağ bolun, awa çağrymyz üçin, gatnaşanymyz üçin watandaşlar sizem sağ oturun. Özüňize gerek netije çykaryn. Oýlanyp pikirlenin. Bolýa watandaşlar sağ bolun, sağ oturun. Ýene-de görüşürüz.